Gepleýär Azatlyk radiosu. Öýüňize saglyk hormatly dinleýijiler, eferde habarlar günnäli bilen men ýokşan Nurwan. Türkmenistany yetip gelýän Gadyr gijesine gabat nowatdaky güne geçişe garaşylýar we Azatlygyň hökümete ýakyn iki çeşmesi bir-birinden habarsyz bu gedek 3000 golay tutsagyň azatlyga çykarylmagynyň planlaşdyrylýanlygyny habar berýär. Şeýlede çeşmeler bu gedek ýurtdaky syýasy ýagdaýlar we din azatlygynyň çäklendirilmegi bilen bagly türme awatlaryny ilip çaklanýan gülençileriň, ýagny Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türk urhany Fethullah Gülen'iň hyzmat hereketi bilen gatnaşyk saklamakda guman edilip, uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen raýatlaryň ençemesiniň güne geçişlige düşürilmeginiň ahmarlygyny habar berýärler. Azatlyk radiosyna geçen ýylyň apreline gelip bolşan tut dokumentlarynyň tasdiklamagyna görä, Aşgabat şäher suwudynyň 8-nji fevralda çykaran höküm netijesinde jem 18 adama umumy hasap bilen 333 ýyl türme tutsaglygy berildi. Bellemeli yer Fethullah Gülen'iň hereketi bilen baglanyşygy bolan türkmen raýatlary bilen türkmen häkimetleriniň arasyndaky ysnykly ýagdaý Türkiýede 2016-njy ýylda başa barmadyk döwlet agdarlaşygyndan soň yaramazlaşdy we Azatlyk radiosyna türkmen mekteplerinde okan raýatlaryň barha köp ýanalýany barada habar gelmäge başlady. Ma'lum bolşýar Türkiýanyň hökümeti başa barmadyk döwlet agdarlaşygy finansygyna Amerikada ýaşaýan türk urhany Fethullah Gülen'i günäledi we onuň bilen gatnaşyk bolan adamlara garşy hem ýurt içinde hem daşary ýurtlarda giňerimli tagarlalara başlady. Ýagdaý ýakyndan synlýan synçylar gülençilere garşy Ankarada başlanan göreşiň Aşgabatda hem onlarça adamyň gümürtük sebäpleri esasynda türmäge batylmagyny alyp gelenligini belleýärler. Şol wagtda Azatlyga Türkmenistany Gülen hereketi bilen bagly türme tutsaglygyna hökm edilen raýatlaryň anyk sany belli däl. Sebäbi çeşmeler häkimetleriň 2016-njy ýylyň oktýabrynda türk oppositsioneri bilen gatnaşykda aýplap 30-dan gowrak adamy tutsak edenligini habar berdiler. Şonu tezeniň orta mekteplerinde muallim bolup işleýän raýatlaryň ençemesine 12 ýyl iş kesilen bolsa, ýene bir topar telekeçe 25 ýyldan iş kesildi we olaryň derňi mahalyna urulyp ýenjilenligi, ýüklenilýän günäni boyun almaklary we beýleklere garşy görkezme bermekler üçin gynalanyny barada maglumatlar ýaýrady. Egerde bu gedekki güne geçişde gülençiler hereketi bilen bagly türmäge batylan adamlar köpçüliklerin azatlyga çykarylsa, bu Türkmenistanyny syýasy ýagdaýlar bilen bagly azatlykdan mahrum edilen raýatlaryň ilkinji gedek köpçüliklerin güne geçişe düşürilmegi bolar. Azatlygyň çeşmeleri gülençileriň azatlyga çykmak ähtimallygynyň tutsak edilenlerine bolşýaly ýene syýasy ýagdaý bilen baglylygyny, ýurtdaky ykdysady kynçylyklar netijesinde türk işgörleri bilen arasy bolan prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň türk kardeşi Recep Tayyip Erdoğan'dan göwünniň alynyny aýdýarlar. Ikinji tarapdan hökümete ýakyn çeşmeleriň bellemegine görä, gülençiler bilen gatnaşykda günälenen adamlaryň emlakleri konfiskasiýa edildi we olaryň käbir ulum ölçerde para hem bermeli boldy. Gülençilerin azatlyga çykarylmak ähtimallygynyň arkasyndaky ýene bir sebäp bolsa, repressiw çäreler sebäpli ýurtdan gaçýan telekeçiler köşeşdirmek, döwlet gaznasyna gelýän salgydy artdyrmak üçin gaýtadan telekeçilge höwes, kanuny anam döretmek finansygy bilen bagly bolup biler diýip Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gürleşen çeşmeler gürrüň berdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda Amerikan dollarynyň resmi bolmadyk bahasy öňgörüli besedilmedik derejede ýene ýokarlanyp, şu hepde täze rekorda ýetdi. 29-njy maýda Aşgabatyň bazarlarynda bir Amerikan dollary 25 türkmen manadyna satyldy. Bu Merkezi Bankyň resmi kursundan 7 aşdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary alyjylar tarapyndan daşary ýurt valutasyny 25 manatdan satyn almagy islegiň bardygyny, emma dollar sövdegärleriniň valutanyň ýene gymmatlamagyna garaşyp köplenç satmakdan saklanýanlygyny habar berýärler. Satyn almak juda kyn sebäbi dollaryň narhynyň gymmatlaýanlygy sebäpli dollary kän satmajak bolýarlar. Bizde dollar ýok diýip saklaýarlar we 25 manatdan dilänlerinde de beren oklar. Dollaryň bahasynyň ertir ýene-de ýokarlanmagyna garaşy
edýärler diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň biri habar berdi. Şol bir wagtda Aşgabatda daşary ýurt valutasyny elden çalyşýan söwdegärler Amerikan dollaryny satyn almagyny dowam etdirýärler. Şeýle de şäheriň dürli böleklerinde narhlar tapawutlanýar we bir Amerikan dollaryna 23,12 we 23,18 manat aralygynda türkmen manadyny berýärler. Aşgabatly Sen Saman Murat Bogaýewiň 30-njy maýda Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, şäherde iratdan dollary iň ardan bahadan satyn alýan yer Aşgabatyň Älim goşar öňki ady Mir bazardyr. Bu ýerde 100 Amerikan dollardan ibarat az mukdarda satylýan dollarlary 23,14 manatdan satyn alýarlar. 500 dollar satylanda ýokarak bahadan, ýagny 23,18 manada satyn alýarlar. Gülistan bazarynda öňki ady Ors bazary Amerikan valutasynyň iratdan satyn alynýan narhy biraz ganymat görünýär. Bu ýerde dollary 23,18 manatdan satyn alýarlar. Azatlyk radiosynyň daşowuzdaky habarçysy 30-njy maýda regionda bir Amerikan dollarynyň 23,14 manada elden satyn alynandygyny habar berdi. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň nakt söwdasy gadagan Merkezi banky 2016-njy ýylyň başynda valutanyň nakt görnüşli çalyşygyny doly ýatyrypdy. Türkmenistan 2009-njy ýylda pul reformasyny geçireli bäri öz milli pulunyň daşary ýurt valutalary babatyndaky resmi derejesini 2 gezek üýtgedipdi. Türkmen hökümeti denominasiýany geçirip puluň hümmetini adaldyndan soň manadyň 1 Amerikan dollaryna bolan gatnaşygyny 2,85 derejesinde kesgitläpdi. 6 ýyldan soň 2015-nji ýylyň başynda resmi kursy 3,5 manada getirdi we ony bu derejede üýtgewsiz saklap gelýär. Amerikan dollarynyň resmi bolmadyk çalyşyk kursunyň 25 manada ýetmegi bilen bir wagtda Türkmenistanda daşary ýurtly haritlar hem gymmatlady we olaryň gytçylygy döredi. Meselem Ortiýetde we Awstriýada öndürilen meske ýagyň bahasy ýylyň başyndan bäri 2,5 esse gymmatlady. Daşary ýurtda öndürilen beýleki haritlaryň şol sanda çaýyň bahasy kesse we hajatxana kagyzynyň narhy 3,5-4 esse gymmatlady. Emma bu haritlary soňky günlerde köplenç satuwda tapyp bolmaýar. Şol bir wagtda ýurdun içinde öndürilen önümleriň bahasy hem bir näçe esse gymmatlady. Şu günler Türkmenistanyň paýtagtynyň dürli kunjaklarynda has arzan bahadan harit satýan döwlet dukanlaryndan çörek, un, şeker we paxta ýagy ýaly ýöneki azyk önümlerini satyn almak üçin ilatyň ýüzlerçe adamlyk uzyn nowatlarda durmaly bolýanlygyny we iýmit üstünde şol sanda aýallaryň arasynda ýakalaşyklaryň hem bolýanlygyny görmek mümkin. Türkmen hökümeti azyk defitsiti, haritlaryň gymmatlamagy, daşary ýurt valutasynyň gara bazary ýaly meseleleri şeýle-de ilatyň 100% bolýan kynçylyklaryny düýpden agzamaýar. Döwlet medeniýeti bu barada habar bermeýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Demirazyk welaýatynda okuwçylar bilen bagly jenaýatçylyk hadisalarynyň barha köpelýändigi barada maglumatlar gowşýar. Azatlyk radiosynyň daşowuzdaky habarçysy şu aýyň dowamında okuwçylaryň bir toparynyň ogurluk üstünde tutulandygyny habar berdi. Sebitiň mekdepleriniň biriniň 11-nji klas okuwçylarynyň üçüsi geçen ýekşenbe güni ogurlan bir goýnuny we 2 gara malyny 8600 manada satyp bazary terk etmekçi bolanlarynda polisiýa tarapyndan saklandy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrun berdi. Okuwçylar ogurlugyny boýuna alyp muny 25-nji maýda geçirilen soňky jaň dabarasyna pullanmak üçin edendiklerini aýdypdyrlar. Şeýle-de başga bir ýagdaýda 8-nji klas okuwçy 21 ýaşly başga bir raýat bilen mal ogurlugynda tutuk edilýär. Ol bu etmesini öýlerinde çörek almagy hem pullarynyň ýokdugy bilen düşündiripdir. Mundan başga welaýatda ýokary, ýagny 8-nji, 9-njy, 10-njy, 11-nji klas gyzy okuwçylarynyň göwreli bolýan halatlarynyň barha köpelýändigine hem üns çekilýär. Gyzlar göwrelidigini aýtmaga gorkup 5 ay geçenden soň sagysyny yerli tebibe aldyrtjak bolýarlar. Gyzlaryň saglygy götermän olar reanimasiýa bölümine düşdüler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň polisiýadaky çeşmeleriniň biri daşowuzda diňe suýunyň hasabyna kämillik ýaşyna ýetmän göwreli bolan 26 gyzyň hasaba alynandygyny aýtdy.
Azatlyk radiosynyň odolda habar berişi ýaly mundan 3 ay ötül Daşogudyň merkezi şäherinde we käbir etraplarynyň mekdeplerinde okuwçylaryň el telefonlarynda pornografiýa mazmunyny video suratlaryň barlygy ýa ýoklugy barlanyp başlanypdy. Şeýle-de gyýdy okuwçylar ginekologiýa barlygyndan geçirilipdi. Şol pursatda Daşogudyň ýerli resmiýetleri bu barlyklaryň maksatlary we sebäpleri barada Azatlyk radiosyna nähildir bir düşündürüş bermekden saklandylar. Emma atlandyrylmasadygyny soran bir polisiýa işgäriniň sözüne görä, soňky döwürde okuwçy gyzlarynyň arasynda ten sewdasy bilen meşgullanmak ýaly ýagdaýlar artypdyr. Ýokarky barlyklar hem bu ýagdaýlar bilen görüşmegiň bir çäresi hökmünde amala aşyrylyp başlanypdyr. Galy bersede ýurduň beýleki künjeklerinde hem okuwçylaryň jenaýat işlerine barha köp baş goşup başlandyklary bellenilýär. Mysal üçin şu aýyň başynda Lewawyň merkezi Türkmenabad şäherindäki mekdepleriň ýokary klas okuwçylarynyň arasynda bıçaklaşma bolup 7-nji mekdebiň bir okuwçysy öldürilipdi. Mundan bir aý öň bolsa Türkmenabadda okuwçylardan ibaret garakçylar toparynyň üstü açylypdy. Azatlyk radiosy bilen anonim şertde gurulyşan polisiýa işgäri soňky döwürde okuwçylaryň arasynda şeýle hadiselerin gitdigiçe köpelýändigini boýun aldy. Ýylar arasynda pedofiliýa hadiselerini çağlar bilen jinsy aratnaşyga girýänleriň köpelýändigi, mektep okuwçylarynyň zorlanmagynyň görnütin artandygy hakynda hem köp gurrun edilýär. Emma häkimetler bolýan zatlary adamlardan ýaşyryp saklamaga çalyşýarlar, diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesini nykdy. Bu ağırlıkta şu ayda Daşoguzda ayarlar üçün niyetlenen jinsi ýagny seks oýunjaklaryny bir kanun satýan bir ayal maşgalanyň hem tutuk edilendigi barada maglumat gowuşdy. 25-nji maýda AKTP etrabynyň ýaşaýjylarynyň biri Daşoguz şäheriniň ýaşaýjysynyň üstünden öz aýalyna seks oýunjaklaryny, has takygy vibratory satandygyny aýdyp arza etdi. Barlygyň netijesinde ard edilen aýalyň öýünden seks oýunjaklarynyň 10 tapyldy we konfiskasiýa edildi, diýip Azatlyk radiosynyň polisiýadaky bir çeşmesi gurrun berdi. Ýere gelende bellesek seks oýunjaklaryny satan aýalyň ady familiýasy belli bolsa-da Azatlyk radiosy olary çap etmekden taklandy. Derňewçileriň soragy netijesinde seks oýunjaklarynyň sewdasyny eden aýal haritlaryny esasan Türkiýeden we Russiýadan getirendigini aýdypdyr. Maglumat üçün aýdylsa gurrungy gidýän haritler 800-3000 manat ağırlygynda satylypdyr. Seks oýunjaklaryny satan aýala garşy jenaýat işi gozgalyp, ol günäli tapylan halatynda oňa 3-5 ýyl ağırlygynda türme tutuglugynyň beriljektigi aýdylýar. Sözümizin ahyrynda bellesek Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki mediasynda ýurtda bolýan jenaýat hadiseleri, adam pidalary hakynda anyk maglumat berilmeýär. Emma daşary ýurtlara çykan Türkmenistan studentleriň zähmet migrantlarynyň arasynda jenaýata baş goşan adamlar hakynda daşary ýurt mediasynda ýygyderli maglumat çykýar. Şol bir wagtda Türkmenistanda ýüz beren jenaýat hadiseleri barada hem köplenç daşary ýurtlardaky web saytlarda garaşsyz medeniýet seriýetlerinde maglumat berilýär. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimizi halkara temasy bilen dowam etdirýär. Kiýew polisiýasy Rus jurnalisti Arkady Babchenkanyň Ukrainada tüpeňlenip öldürilendigini aýdýar. Ukrainanyň premier ministri bu ganhorlukda Moskwany üneledi. Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Ukrainanyň Kiýewde öldürilen Rus jurnalistiniň ölümine Moskwany aýplamagyny ret etdi we muny ortiýeta garşy kampaniýanyň bir bölegi diýip atlanýar diýip tas habar berdi. Arkady Babchenko öz sözleri bilen aýdylanyna siýasy ýüklenmelerden gutulmak üçin ýurdundan gaçypdy. Babchenko 29-njy maýda azyk satyn alyp gelenden soň özüniň Kiýewdäki kwartirasynyň gapysyny arkasyndan atylyp öldürilenine çalym edýär diýip Ukraina häkimetleri aýtdylar. Kiýew polisiýasynyň başlygy Andrey Krishchenko 29-njy maý güni giýişlik telewizionyada berilen düşündürüşinde polisiýanyň Babchenko öz iş sebäpli nişana alınýar diýip pikir edýändigini aýtdy. İlkinji we has görnetdiň sebäp onuň professional iş diýip olaýtdy. Premier ministr Vladimir Groysman Babchenkanyň ölüm baradaky habardan bir näçe sagat soňra özüniň Facebook sahypasynda şeýle diýdi. Men ortiýetiň totalitar maşininiň onuň dogurçylygyny we prinsipial pozisiýasyny bagyşlap bilmejegini ananýaryn.
Emma Ortiýetin Moskwadaky Dernew komiteti Kremliň bu ganhorluga dahilsizligini öňe sürüp, özleriniň Babchenkanyň öldürilmegi boýunça öz jenayetlerini olaryna başlandyklaryny aýtdy. Ortiýetiň Dernew komiteti Rus raýatlarynyň garşysyna edilýän rekimsiz jenayetlere göz yummaz diýip komitetiň sözçüsü Svetlana Petronka aýtdy. Ortiýetiň Daşary işler ministrligi bolsa beýanat çap edip, Ukraina häkimetleriniň derhal Dernew geçirmekler üçin ellerine barny etmeklerini talap etdi we Moskwanyň degişli halkara agentlikleriniň we hökümetden aýry guramalaryň Dernew prosesini öz gözegçilikleriniň astyna almagyna umyt bildirýändigini sözüne goşdy. Babchenkanyň Kiýewdäki we başga ýerlerdäki kardeşleri derhal onuň ölümini Rus aňtu agentliklerini günälediler we Babchenkanyň Ortiýetden Ukraina paýtagtyna gaçmagynyň gorkusy sebäpli edilen işdigine üns çekdiler. Gorkony şu ýere getiripdi diýip Yuri Matsarski, Kommersant FM radiosynyň Kiýewde işlän öňkü redaktory Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň rus tilindäki häzirki zaman telewizionyna aýtdy. Ortiýetiň Novaya gazetini eserini uzak wagtlap redaktor bolan Dmitri Muratov bolsa, bu ganhorlugyň Ortiýetiň gowy tanalan jurnalisti Anna Politkovskaýanyň 2006-njy ýylda Moskwada öz kwartirasynyň işigini jedalandyrylyp öldürilen ýaly öldürilişini ýatladanlygyny aýtdy. Babchenko özüniň Kreml tanqidçiligi bilen gowy tanalýardy. Ýewropada howpsuzlyk hökümetdaşlyk guramasynyň media gözegçiligi guramasy Babchenkanyň öldürilmegini ýazgardy we ganhoryň derhal jogapkärçiligi çekilmegine çagyrdy. Jurnalistler goramak barada komitet hem bayılgan jenayetin dol derin elmegine hem de günahkarlaryň tapylmagyna çagyrdy. Babchenko 2016-njy ýylyň dekabrynda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna Rus garwçorynyň Gara deňiziň içine ýykylyş baradaky pikirlerini Facebookda çap edenden soň Rus döwletiniň propaganda maşynynyň ähli elementleriniň özüne garşy gönükdirilendigini gurrun berdi. Şonda uçaryň bortundaky 92 adamyň ählisi, şol sany Ortiýet goşunlarynyň meşhur horunyň, Siriýadaky Rus goşunlarynyň öňüne konsert bermäge barýan Aleksandrov ansamblynyň agdalary helak boldy. Ullokan iş gurnalýar. Olar uçaryň näme sebäpden ýykylandygyny derňemýärler, oňa derek meni idarlaýarlar diýip Babchenko aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Aşgabatdan ýygyna iwerilýän daşowully ýaşlaryň işsizlikden kösenýänligi aýdylýar. Aşgabatda esasanam guruluşyk işlerine işleýän daşowully ýaşlaryň köpçüliklüğün ýagdaýda ýygyna iwerilýänligi habar berilýär. Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda ýurdun Demirgazyk welaýatyndan habarlaşan owal Aşgabatda we oň töwereginde işleýän ýaşlar bilen ene atalarynyň gurrun bermegine görä soňky wagtlarda paýtagtda işleýän daşowully ýaşlar köpçüliklüğün ýagdaýda ýygyna iwerilmäge başlanypdyr. Organyň we howpsuzlyk komitetiniň işgärleri işleýän ýerlerimize gelip biziň öz welaýatymyza dolanyp, ol ýerdäki işlere kömek etmegimiziň gerekdigini taýýarlar. Biz olara Daşowul welaýatyna iş bolman soň Aşgabada işlemäge gelendigimizi we eger ýyrymyza dolanaýsak, ondan maşgalalarymyzyň eklenç kynçylygyna duçar boljagyny düşündirjek bolduk. Emma hiç kim biziň ardymyzy diňlemedi we işläp ýören ýerlerimizden bizi kowup diýen ýaly ýyrymyza goýberdiler diýip Azatlyk radiosu bilen Daşowuldan habarlaşan käbir ýaşlar maglumat berýärler. Şeýle ýagdaýda işsiz galan ýaşlaryň Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan ene atalary we howsarlary bolsa, welaýatda işsizlik sebäpli ýaşlaryň gaty gözgüýni ýagdaýlar başdan geçirýändigini üns çekýärler. Aşgabat we töweregine işlän maşgalasyny ekleýän şol ruwatyň özünde de ol ýere işe barýan ýaşlaryň mejburi ýagdaýda ýygyna iwerilmegi welaýatda işsiz ýaşlaryň sanynyň ýokarlanmagyna sebäp boldy. Daşary ýurtlara işlemäge gitjek bolýan ýaşlaryň hem köpüsini Aşgabatyň aeroportundan göýbermeýärler. Ýaşlar işsizlikden lapy keç bolup, gawat gelen ýerde ýygyp ýörler. Ýaşlar işsizlikden we çäresizlikden özüni içke hem neçe urýarlar. Biz ene atalar we howsarlar bolup näme etjegimizi bilemzok. Ahirine ardymyzda ýokardaklara metbuatyň üstünden ýetiriliň diýen karary geldik diýip Aşgabatda işläp ýörkä ýygyna iwerilen käbir ýaşlaryň ene atalary we howsarlary Azatlyk radiosyna gurrun berýärler.
adynyň efirde agdalmalygyny sorap, İstanbul'un Azatlyk radiosynyň habarçysyna jaň eden Daşowulu zähmet migrantam ýokarda agdalýan ýagdaýlar bilen birmeňdeş mazmununa maglumat berip, özü ýaly köp sanly ýaşlaryň Aşgabatda işläp ýören ýerinden yzyna iwerilendigini, olardan köpüsiniň häzir hiç ýerde iş tapman gaty kösenýändigini we Türkiýe hem gelere gurubynyň çatmaýandygyny aýdýar. Azatlyk radiosyna anonim ýagdaýda ýüz tutan Türkiýedäki daşowly zähmet migrantlaram ýokarda agdalýan gurulmaryň dogrudygyny tasdikleýärler we ol ýerde ýaşlaryň işsizlikden çykgynsyz ýagdaýdadygyna aýratyn üns çekýärler. Sözi jemlesek, daşowly ýaşlaryň işsizlik sebäpli başdan geçirýän ýagdaýlary barasynda degişli türkmen resmiýlerinden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Şol wagtyň özünde Türkmenistanyň döwlet gözüçülügindäki mediasynda hem işsiz ýaşlaryň ykballary barasynda hiç gili söz açylmaýar. Gepler Azatlyk radiosu gepleşiklerine dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sultan Açylowa. Aşgabatyň Türkmenbaşy şaýolunyň ugrunda ýerleşen Ýympaş Sowda merkeziniň we Ýympaş täjirçilik merkeziniň binalary sökülip başlandy. Binalary sökmeklik Türkmenistanyň ajaýyp gurulşyk firmasyna anonylan bu Sowda merkezi 2016-njy ýylyň ahyrynda ýapylyp, onuň işi dolu totadylypdy. Altynasır Türkmenistan taýtynyň maglumatlaryna görä, Türk Holding kompaniýasynyň guran täjirçilik merkeziň binasynyň Türkmenistanyň sport we syýahatçylyk milli institutynyň edara jaýyna berilendigi, Ýympaş Sowda merkeziniň binasynyň ýerinde Sport we Syýahatçylyk institutynyň talepleri üçin 5 gatly umumy ýaşaýyş jaýynyň, dinjal stolugynyň, avtodrolganyň, konferensiýalynyň, muzeýiň, trenajör üçin binanyň guruljak barada habar berilipdi. Käbir soňky maglumatlara görä bolsa, Türk Holding kompaniýasynyň Türkmenistan bilen bu sowda we täjirçilik merkezini 30 ýyl möhlet bilen ulanmaga hukukly dogna salgylanyp, binanyň gurulşyk materiallarynyň sökülip, ony Türk Holding kompaniýasyna gaýtaryp berilmeniň talap edilýäni barada halk içinde gurulmalar ýaýrapdy. Şu ýylyň aprel aýynyň ortalaryna bolsa, ajaýyp gurulşyk atlandyrylýan Türkmenistanyň gurulşyk firmasy tarapyndan bu sowda we täjirçilik merkeziniň daşyna haýat aýlandy. Aşgabatly ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä, häzirki wagtda bu binalaryň içi dolulygyny sökülip başlanypdyr. Bu ýumurluşyklarda işleýän gurulşykçylaryň aýtmaklaryna görä, sökülip alynýan gurulşyk materiallary Aşgabat şäherinde bar bolan etraplaryň ýaşaýyş jaý ulanyş diretleriniň ammarlaryna daşanmaly edilipdir. Emma sökülip alynýan materiallaryň aglaba we kanun ýolları bilen Aşgabatyň goly goltuma obalaryna daşalyp, ol gurulşyk materiallaryny satyn almaga isleg bildiren alyjylara satylýar. Hiç bir ýerinden meýdemedik enjamlaryň goparylyp, döwülip, ýenjilip daýalanyşyny göreninde adamzat nädip aklyna nadaşmaýar kandiýen pikir kelläňe rahatlyk bermeýär. Döwlete näçe çykdaýjy bolýar. Soňky ýyllaryň dowamynda şeýle ýumurluşyklar sebäpli ýurt çökdi. Ykdysady çökgünligiň aňyrsy görünmeýän halatynda hem ýene-de bu ýumurluşyklar dowam edýär. Bu binalaryň sökülip aýrylmanyň gözüňde tutulmagy bilen şu ýylyň ýanwar-fevral aýlarynda soňky 10 ýyllikda bu binalar bilen ýanaşyk gurulan Türkmenistanyň döwlet ätiýaçlandyryş edarasynyň we Tenagat bankynyň şahamçatynyň täze binalary hem söküldi. Täze gurulşy gözüňde tutulýan avtodrolga barada gurrun edilse-de, Ýympaş Sowda merkeziniň günmatlar böleginde odal gurulan avtodrolga hem ýakynda sökülip aýryldy diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Häzirki wagtda edilýän weýrançylyklar görünýände bolsa, bu zatlaryň aňyrsynda rehimsizlik bilen halk emläni kast edilýändigini açyk aýtsaň bolýar diýip, mundan odal hem Gagarin köçeniň ugrunda gurulan köprüniň sökülip, onuň täzeden gurulmagy bilen Odalky halkara aeroportunyň ýumurlyp, onuň ýerinde täze aeroportuň gurulmagy bilen Aşgabat şäherinde başga-da şoňa meňdeş oğullarça binalaryň wagşylyk bilen ýok edilmeniň esasynda halk emläni näçe mukdarda delil ýetendigini häkimetlerden aşa bilýän adamynyň ýokdugyny ýaşaýjylar nygtýarlar. Şeýle gümürtük ýagdaýlarda bolsa Ýympaş Sowda we Ýympaş täjirçilik merkezleriniň ýumurlmagy dowam edýär.